Salam mehriban dostlar. Bu gurrumuz daşary yurtlarda okap, işläp, öýünden üzüňe zähmet çekýän dowunmaz jiglenme aýratyn siz üçin bolsun. Kän haýyş etdiňiz biz hakynda da bir zat goýaý diýip, şuny aýratyn şu posty öýünden üzüňe aýra edýän dowunmaz sizi niýetlep goýýan. Bu surata görensiňiz. Bu surat size azıcık ne tanışarak bolup biler, çünkü tarih okumayanlar, tarih bile gıdıklanmayanlar, bu suratın üstünden barmasa baran değildirler. Men bu adam bilen siz gençleyin tanış edeyin. Bu adamın adi familyası Çar Gurbanlyjew diýerler, tarihte Türkmen edebiýatyna 3 ýyl goýan bir beýik şahsiýetlerden biri. Çar ağa 1909-njy ýylda Maret Rawanyň Akgoňurday handyrlyşygyna dünýä gelip, şol obada üsüp bolýar. Ondan soň Maret Rawanyň ýaşalkymday handyrlyşygyna öňkü Çykalov kolhozyna göçüp barýarlar. Çar ağaň birinji başlangyç ylmy marda hemmäňiz ýeňel tanaýansyňyz Molla Törähunny bir beýik öwliýalaryň biri ýaşap geçen. Döwründe Buharadan, Arapdan, Latdan şoň ýanyna beýik alimler gelýär ekenler. Bir meseleni çözüp bilmeseler, şol adamyň ýanyna, şol beýik öwliýanyň ýanyna maslahata gelýär ekenler. Şo derejede bir ilmli beýik öwliýalaryň biri. Şol adamyň goňurda bir hüjresi bar. Oğlan okutyan mektebi bar. Şo mektebiň ilkinji talipleriniň biri Çar ağa, Çar Gurbanlyjew. Bu şahira döwründe Jivoy ensiklopediýa diýer ekenler, zanly tarih diýip adlandyrýar ekenler. Şo derejede bir aňly düşünjeli bir beýik şahsiýet bolup ýaşap geçenne. Üstünlik bir tarihten nämen sorasaň diýede, mysal üçin Çar ağa planlat näwagt bollaý diýip baryp sorasaň diýe, 1365-nji ýyl 17-nji ýanwar plan ýerde boluşy waka diýip, şo derejede bir çitlama dagyk anik aýdy bilýän bir beýik şahsiýetlerden biri bolup ýaşap geçenne. Indi näme üçin imanna aýralykda şahyry okajak bolýan, şonu düşündireýin. Çar ağa 1941-45-nji ýyllarky beýik watançylyk urşunyň dir şaýady bolýar. Ondan men bu şahyryň 90 ýyllygyna, 100 ýyllygyna ýubiley dawrasyna men bir telefilm taýinlapdym. Şonu öz arasy sesini dinletdiler de, maňa o wagt kamerada da ýok, arasy ses ýazygy diýer ekenler. Şonu ses ýazgysyny dinledim, molyn özü gurrun berýär, gurrun berjek bolýan adamy. Uruşda bilen gidip baryan batalyony, diviziýasy plen alınıpdyr. Ýetir düşüpdir aňaryk. Şonda biri Germaniýada nemislerin içinde generala daklad etmek üçin ählimizi müňläp esker sürüp äktip barýarlar diýdi. Şonda gidip barýarsyň bolýan zady seredin türkmen oglanlary näme edip bilýär. Bolýan zady seredin. Şo wagtda bir gidip barýarsyň biziň ýörek barýan ýolumyzyň uğruna gyrajykda bir töňmäň üstünde mandalina gitlen Oberleutnanty diýär. Bizde ýalňyşmasam general bolaýar diýen şol. Gitlen Oberleutnanty töňmäň üstünde mandalina watannadyr diýen saz otyr diýär. Şo döwür watannadyr diýen bir meşhur saz bar ekeni, şonu çalyp otyr diýär. Şey diýip seretdim diýär dayanka. Nemisçelep şo ýetir getirin diýdi. Ey men eltip göpürdi diýen ona ekdiler diýär naşolly. Türkmençelep nerden sen nipdir? Menem mardan nidim, Türkmenistandan nidim diýär. Bilýän Türkmenistandan, Türkmenistanyň neresinden? Mardan hemme zat gowluga menem guşgudan özüň gowat bar diýdi. Ýene nemisçelep goşuň diýdi. Men eltip goşdular diýär. Ondan general şonna aýyltaýly diýär da atmallar eýlek, atylmalar beýlek edilende Çar ağa, Çar Gurbanlyjew diýilýän adam şol generalyň kömegi bilen, şol Oberleutnantyň kömegi bilen atylmalarlaryň arasyna goşulanşy. 45-nji ýylda Rus häkimiýeti baryp nemis baswalçylaryny baswalýa, öz plenlerini alyp gaýdýar. Ondan soň şeýle bir Staliniň bir buyrugy gelýär, näme diýär? Şol plen alynanlar aňyrda saklanylyp, bir zatlar taýinlanylyp bir urudylan içali bolaýmasyn, şolar aýratyn göz astyna almalyp, innem täzeden bilary Yakutsk diýilýän ýeri, yer togalagyna iň sowuk ýerde Buğzan dağ wadiýede şo taýda. Çar ağa öz gurrun berýärde 400 janylat bar şo ýerde diýär. Adam, suwun, ak aýlar, bilen balyk we Lena derýän Rossiýada Yakutsk diýilýän ýeriňem Verkhayansk diýilýän ýeri. Gata aýlgan yer togalagyna iň sowuk ýerde bilary şo ýerek sürgün edýärler. Aýralyk näme?
O yerde de 5-6 yıl ondan soň watanna dolanyp gelýär. Watanna dolanıp gelenden soň şeýle bir eserler ýazýar türkmen edebiýatyna öçmejek ýyzgallaryan bir beýik taryhçyň birde Aşgabatda Mät Köseýew diýip bir magtumursnas bir taryhçy adam ýaşap geçende. Şondan bar soraýar ekenler-de Mät ağa birden adamçylykdyr bilip bolmaz. Sen dünýede neçe aýdan? Senden soraýan matlanmaz. Kimden soraldysa marda sarjar, mardyr diýer ekenler. Şolam şo derejede gadyr goýar eken şoňa. Şon ýazyk bir beýik şahsiýet Çaraga Çara Gurbanlyýew diýerler muňa. Muň goşgysyny innokat bersem size has gyzykal we ýerine düşer. Bilmez watanynyň iýliň gadryny. Aýralyk jepasyny çekmedik adam. Nä bilsin kätmeniň piýliň gadryny, ömrüne bir ekin ekmedik adam. Yatan bilmez bu dünýede ne baryn, tora düşen biler pelek hünärin. Nä bilsin dağlaryň, çölüň gülzaryn, seýledip jahana çykmadyk adam. Baş agran biler kesel azasyn, pis görer galmagal jahan sedasyn, bilmez erkinligiň güneş mazasyn, kapasada dyzyna çökmedik adam. Akıl paýhas bilen oýlar etjegin, bilýär dünýäň her zady sewetjegin. Kuýkörlüp burnunyň ýere ýetjegin, nä bilsin daglara çykmadyk adam. Çemgelen başarmaz goşky ýazmany, barışga düşmedik bilmez gezmäni, nä bilsin galamy, salam ýazmany, ýaşly gözün ýola dikmedik adam. Yakutda kükrek gerseňde çary, käte sugun minip ýörseňde çary, bozlukda gapçalyp dursaňda çary, hiç ananmaz sowuk kakmadyk adam. Belki biýatlamalanmaz çaragaň ruhun şad edenler ýatan ýerýagty jaý cennet bolsun. Allahan sizin hemmäňizde de watanyňyza dolanyp bir gowy adam bolup, imanly adam bolup, watanyňyza gerek bir watan sevýän adam bolup dolanyp gelmegi Allah sizin hemmäňize ak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Şu internet platformalara girip bir onumun gözläp oturýan bolyn, şeýle bir oglandan gyýrylan sünden bar ýanna. Diňe onumuny ýamanlaýarlar. Ol oňa eýdiýär, babaňa beýdiýär. Şu forma bir biri-biriniň aýbyny açýarlar-da. Bizden edil şu gören atlaňa bir jogap diýen ýalyk bir Allah öňünden bir zat çykarýar-da. Şakdan Jelal Karim bir wagzy çykdy. Edil ulam nähili şo döwürde Peygamberimiz zamanynda bir birege ýamanlamak bir erwetligiň nämedir hakynda bir nus bolup ýaşap geçen bir beýik sahabalaň birine görüňiň üstünden düşdi. Näme diýär? Peygamberimiziň bir gaty öwliýa bir alim sahabalarynyň biri bar, Abdullah ibn Mesud diýerler oňa adyna. Şoň özi aýdýar-da Abdullah ibn Mesud diýilen adamyň radiyallahu anh. Şoň özi aýdýar 70 surany ýa-da Kur'andan 70 surany gün Peygamberimiziň şeýdip agzyna seredip öwrendim diýär-de. Ýanymda hiç kim ýokdy diýär-de öwrenemde. Şoň ýaly ýeke jöz oturup Peygamberimizden aleyhissalatu vesselamdan gün özünden oturup öwrenen beýik bir alim sahabalaryň biri Abdullah ibn Mesud. Bu bir gün bazardan buğday satyapdyr. Bar satýan aýdypdyr da şu haltaň men aljak, otayda goşuň içinde pulum ma, ýör bereýin diýipdir. On biýen bolýar diýipdir da ýa-ki ýerine düşüp gelse, Abdullah ibn Mesud'un goşu dörlüpdir, pul oğurlanıpdır. Ondan bir hileki erwet bolupdyr da, aray utançly bolupdyr da, ýa-ki öňünde bir hilek ba diýip Allah getiren ýaly bolupdyr da. Bäh diýipdir, men şu goş şagaşmaň içinde pulum bady bolýan, alınıpdyr da diýipdir. Ondan otaydaky oturan bazaryň içindekilerin hemmesi ýaly tanýar ekenler, şol Peygamberimiziň bir beýik sahabalarynyň birdigini kötü bilýär eken şolaň. Ondan bular gargyş etmäge durupdurlar. Ay eliň opsyn, şel açsyn bolup. Onşandan Abdullah ibn Mesud diýilýän aýdypdyr. Adam diýilýän zat bilen adamyň tapawdyny aýtjak bolýan.
durun diýipdir, gargynmaň diýipdir. Häzir men bir doga etjek, şoňa äminliň diýipdir. Kime doga etjek bolýar? Pulny ogurlana. Elini göteripdir edip. Hudaýa diýipdir. Şu aljyrap bir ýere-zat tapman, näme etjegini bilmän, bir maly mülki ýok bolup aljyrap edýän bolsa, şu malyna bereket ber Hudaýa aljaratma diýipdir. Edýän dogasyna seret. İkinji dogasam şu alınan pul, ogurlanan pul meň malym diýipdir. Kıyamet günü şundan hak soramaga men hakymma diýipdir. Hudaýa men şu hak sorajak gel, ýöne şul bedeterlikden, gowdal pikirden bir özi günä gazanjak bolup edýän bolsa, şuň iň soňky eden günäsi şu bolsun, indi günä etmedim diýipdir. Amin diýipdir. Bunun şahyna ýene biriniň gurruna aýdýar. Bir gaty köp kitap okap bir alymdyr, şu bilýändir diýilýän adam bolsa şoň ýanyna baryp, ýankydan sapa galyp, bir haýyr dogasyny alyp geden bir beýik alymlaryň biri bar, gatykän kitap okapdyr ol. Şuňa sorag beripdirler. Ey alim adam, sen şunça kitap okudyň, şunça adamlar bilen görüşdiň, diýdarlaşdyň, sapa galdyň. Şulun içinde seni ayratyn ýyz goýan haýsy sapak diýipdirler. Näme desen ayratyn bir ýyz goýdy şo zat. Haýsy kitapda, haýsy alim, näme gurrun berilenne, sen şon ýalak bir şoga düşdüň diýip sorapdyrlar ondan. Şonda şey diýip oturup da ýanky adam aýdypdyr. Şu gören alymlamyň içinde düýnüň sapak berşi ýaly men içimden geçirip sapak beren ýok diýipdir. Düýnüň içimden geçirip sapak berşi ýaly maňa sapak berip bilen kitap, ustad, mollim ýok diýipdir. Duranlar geň alypdyr. O düýnüň näme sapak bolmaly? Düýn geçip gitdi. Ondan näme ders aldyň sen diýipdir da. Şonda ýanky alim adam aýdypdyr. Düýnüň geçişini göremde şunyň hem geçýäni bildim diýipdir da. Düýnni bizde de düýn birinji günde de bugün ikinji gün, düýn birinji gün, düýn bizde toý bardy, bugün ýok, ne boşatyr sofysa. Düýnüň geçişini göremde diýe şunyň hem geçýäni bildim diýipdir da. Şoň ýaly erçiriňde geçýäni düşündim diýipdir da. Düýnüň içimden geçirip sapak berşi ýaly maňa sapak beren ýok diýipdir da. Ondan gözüňe getirin, şo zamanyna, şo döwürde bu wagt gel eşretlik barmy o döwürler. Bir ýere gitjek bolsaň görgüi, mysal üçin bir 10 kilometre gidip geljek bolsaň, görgülük, düýeli, atly, piyada, eşekli, şuňa meňleş bir ezir bilen minýal asfalt ýol ýok. Gumyň içinde gazgyn bolsun, sowuk bolsun tapawdy ýok. Şon ýaly kösençli zamanyna ýaşayan adamlar. Özüne yamanlyk eden adama şon ýaly haýyr doga edip bir gowy dilek doga edip bilen bolsalar, şu ogadan ýurtda, şu gowy zamanyna, şu arasa ýurdyň içinde, nujel ýaşap bolan away birek-biregiň göwnüne degmän. Bir 10 yamanladyň, 1000 yamanladyň, näme gazanyň? Bolýa bir 10 tane adam seni artyk görüpdir da, geň alyp seredýär, bir ýüregi agyryp diňleýär. Şolun içinde sana bir berekelle oňuraýdyň diýene ýokdur. Şoň üçin näme gerek birini ýamanlajak bolup, biriniň aýagyndan asyrşak bolup. Ondan näme türkmeniň bir sözi bar, geçinem öz aýagyndan asarlar goýnam diýe. Ol näme günä eden bolsa ol öz jogap berer, oň eden günäsi üçin senden soraljakmy? Ya sen sowabyň oňa beriljekmi? Türkmeniň bir nakyly bar, it üýrer, kerwan geçer diye. It bolmasana, dogumylja erkecik bolla, kerwan bolsana, janyňa sag bolsun. Gidip barýan kegin gözünden urýa derejede öpdi, awçy bir patşa bar eken. Gara awedenne de uçup barýan, enni şol goşuňladyň geçip barýan, men görmel onlugy urup bilýän eken. Ondan gara gidip barýan, uçup barýan guşlaryň häzir 3-nji tünden ataýym, 2-nji tünden ataýym diýip mysal üçin ýaýyny çekip goýberene goýum diýen eken, onuň ilki bölegi, öňkü bölegi diýeni. Ondan daşarda duran hemmesi wezir wekiller, hemmesi bah diýip şonu
şoň gow sözler aýdýan ekenler. Onuň padşahyň bir owadan gydy bar ekeni. Görmegi gydy. Terip ýylgyryp durdy. Hemme kişi bay diýip ýanky padşahyň eden işine şo awydan wagtyna töweregini ýygnap edýän görkezýän eken bolýar. O hemmeler diýen padşah aýdýar gydyna. Hemmeler diýär meni diýär şöhratlanýarlar diýär meni öwýärler sen gydyň sesini çykaramok diýär. Sen üçin ýeňdämi diýär qakyň jerip gidip barýan guşuň diýär mysal üçin gözünden urma goýar. Olam ýok qaqa diýär. Bir adat zat. Bir ýöne bir enlik diýär. Siz kiçiliňizden bäri awga görýäňiz. Şoň üçin ol siz oňa enlik etdiňiz diýär. Sizin şeýle urmaklygyňyz ol sizin kiçilikden bäri şol garaz enliňiziň esasynda gazanyň netiçeňiz ýa-da gahry ele baça. Şeýlem diýär. Sen şunu suud edýänçe men gözüme görünmedi diýär. Ne bir ertek kysmy zatda. Garaz şonu köşkünden ähli nemesinden çykaryp goýberýär. Şol gydyna özüne garşy gidenligi sebäpli şey diýip, şey düşünýän jogap berenligi üçin sen men akyl men şöhratyma, şanyma, sen men syllygyma bergenim ok diýen ýaly ýa-da gydyň bolýar. Oza esli wagt geçýär, bir ýyl geçenden soň aýna gyýjagam gorýar. Onu da gynyp nimet. Bir ýene bir awaşlar etmänem gorýan eken, bir gedegem ýene de şol daş ýerek atly bilen çakyp özüniň nökerler bilen gidip barýaka. Ondan bir gen waka bat gelýär. Sered ýawan bir dağdan bir gyrmyrly görmýär diýär. Ondan aşakdan sered ýawan ullakan bir öküzi bir ýigit eňini alyp dağa çykyp barýar diýär. Paça da mähdi görýär. Ondan ertesi nemesini ýygyna gelýärkä ýene şu tadan geçýär. Ýene de ýanky ýigit. Ýanky uly öküz diýär ol näçe nemesini öküzi eňini alyp şu dağa dyrmyşyp barýar diýär. Beýle gaýratly ýigit. Barın sol akelinde öwrün ne beýle zat diýär. Ýöne mene de giden öküzi diýär, eňini alyp diýär, dağa çykyp barýar. Onun gelýän bir görmegi ýigit diýär, onuň şey sorugy, "Bähte sen şeýle tulma sen güýçli ýigit ekeni. Nädip sen bir öküzi diýär, äpet öküzi diýär, durman dağın diýär, dipesine çykaryp nädip edip bilýär diýär." Goloýuna gelýärdi, şey dip tilpirni jep çykarýardy. Bir enlik qaqa diýär. Şo gyýjaga dekenne. Şo gyýda eken şol. Gurrun gelýär. Men bir kiçijik diýär. Doglanjy, ýaňçyk doglanjy göýlejigi elime alymda diýär. Günne şol dağa minip düşüp, günne şu wagtga dil bilen aýdanda trenirovka edýän ekenne. O çağa da ýanky göýlejigim muň eline ulolýar, ulolanda da ul bilmän günne iki gedek minip düşüp, ýanky bir kelin dogamyna ullokan öküz derejesinde bolanda da elini atyp arkaýyna alyp gidip bilýär eken. Şu enlik esasynda adamyň güýçlenip bilen hayran galar derejede şonu et bilýänligini şu gyz qaqatyna suud etmek üçin şolar ýaly akylly jogap berýär. Inni qaqada elbetde bergen ýa gyzynyň beýle akylly jogap berýänligini. Şoň üçin enlikler gowlamak boýunça, ilgedeklik etmek boýunça çağalymyz enlikler esasynda dero käbir nime bolýandyr başgalar barýan tulmaya biriniň gelini görýän, biriniň gyjagatyny görýän, il ucundan aýlap oturýar da öýüniň işini. Dero çakyr şukur naharam çakyr şukur edýär, öýüniň işlerini dero edýär, oň üçin kynýar o. Dero edýär. Ýene bir edil bizim özümizde de bir misal var, Sultan Süleyman Miralla. Şo Gülpamyň jogaby bardyr, näme? Gülpamy nädip tanalýar Sultan Süleyman Miralla bir aýdýar. Şu bir bennäni alyňda urunda ýören, bu bennäni näme üçin urýaňyz diýip sorasalar, aýdynmy diýär diýip aýdyn Gülpamy öz çykar bir ýerden. O da her kim ýanky bennäni urup ertip barýarkalar, bennäni näme üçin beýip urýarkalar diýse, aýşe urup barýanlar aýdynmy diýär, şoň üçin urýarmy diýip de şart urup barýar. Ahyrda bir tandyryň gyrasyna gelnejet bilen çörek pişirip duran kömekleşip duran, çörek pişirip duran, gelnejetine kömekleşip duran bir gyýdam. Nime diýär, sered ýawan gelinem soraýardy, bu bennäni näme üçin urup barýarlar diýär. Ýanky nökerlerim aýdýar, aýdynmy diýär, şoň üçin urýarsy ýawan. Wa, aýdan ne diýän üçin urarlar uşýar zat ýawan. Ýanky gyýdam
Dogry edýäňiz urun diýe. Özünden bilip edýänçä urun. Aýdylyny kim edip bilenok? Aýdylmak aýsedy. Akıllı jogap berýär şolam şol Sultan Söýüniň aýaly Gülpam şeýdip tapýarlardy akyllylyk babatda. Aýçy bolýanym bizäni nähilegen bolsak bu ýaşda ýa mendiklimiz bir kada gelili welin ýalta bolsak ýalta bolduk, işeňir bolsak işeňir bolduk ýöne iş etmäge, ilgedeklik etmäge, galjaň bolmaga, açyk gögün bolmaga, adamlara kömek bermäge, el uzatmaga çağalyklamy, çağaçyklamy, çağalygyndan inni getireli, şol ennikler olan häsiýetine öwürlerdi. Olary işeňir, zähmet söýür, gowy bir adam bolmanna işinden lezzet alyp bilen adam türüdür. El ucundan aýlayan häkel-mäkel zatlardan ýaýdanmaýan şeýle bir kämil adam türüdür. Okumaga inni getireliň, gowy zatlar pikirlenmäge, erbes sözler aýtmalyga inni getireliň. Sözler bizim balymyz ýaşaýanlygyny inni getireliň. Garar çağalygyndan biz şoňa irgünsizlik bilen şonu gowy edip ýonyp bilsek, demek biz bir kämil çağalymyzy ýetişdirýän olar bize öwrüdirler. Nesip bolsa eýle bolmaly, beýle käbir pikirlenmez bilen gowy manyny ılalaşman bilerler, zat edip bilerler. Garar aýçyk bolýanym ennikler terýeleýäliň kämil adamlar emele gelsinler. Janyňyz sag bolsun.